Depesi ak qarlı dağlara meňzeş ak saçlı eneler, mährem eneler. Mähriniz ýüregi ýyladiýan güneş, söýgüňiz kinarsız derýa deňeler. Eneler, eneleriň kalby bir dur asman, hudulan arzuwuna ýogurulan aýdym. Ýurdumda sarpasy saklanan insan, sen ak suýdyň, mukaddes aýdym, ak saçly eneler. Mährem eneler. Megrem siz bilenmidi şu dünýä. Seredin ha sallançyrap uwuz basyp eneleň dewamy sonalar gelýär. Eneleň dewamy ýigitler gelýär. Eneleň dewamy eneler gelýär. Soranmış bir mahal ay güne bakyp dünýäň görki näme aýdyp bersene. Bunu hem diýenmişin şöhlesin döküp dünýäň bar görki enedir ene. Soranmış bir wagt yel suwa bakyp dünýäň berki näme aýdyp bersene. Suw hem diýenmişin şarlaýyp akyp dünýäň bar berki enedir ene. Soranmış bozgolan bir ata bakyp dünýäň örki näme aýdyp bersene. At hem diýenmişin